Hudaý haqqan. Öyle şöyle şişi. Şuna alaka diýilýär, ya. Resul aleyhisselam sünneti. Ýerden tanlamak da sünnet, ýygnamak da sünnet. Otam haýsy bir adam selle atdykda. Ya şoň ýerindäki atdykda. Dawul bile itin gorudy ise şol adam ýüdeýi kafir, imanny täzetin, nikahny täzetin. Dinni haýsy bir bar adam maskara etdiňiz, şol adam ýüdeýi kafirdir. Hiç şek etme. Maskara diýen zat ýok diýdi. Taqqal goýup bilmeýän maskara etme. Selle goýup bilmeýän maskara etme. Hicab edip bilmeýän maskara etme. Şoňa mele topun köket kelip bilmeýän maskara etme. Dinni haýsy bir maskara etdiňiz, la ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum bitqur'an. Peygamber wagtynda da şunday bilansıp barsa, samsyklap almışdyk, bilýärmi? O maskara waziyet ýerler öde. Dinin hukmy bilen beýle şeýle. Am sonra ne beýtýäňiz diýende, bir de ýaşy ýetimiz bar. Otam Allah tebarek we taala birleşen aýatyny getirmen. Şol adamlara diýipdir, qad kafartum ba'da imanikum diýipdir. Ayet Kur'an'ı okuyacak bolsaň. Kafartum. İnelekin Tövbe, Sure-i Tövbe'de 65. ayet, 66. ayet. Ve le in sa'altahum, ey Muhammed Mustafa, sen şol ady musulmanlardan sorasaň, ne beýtýäňiz? Ne masara wali çykarýaňyz diýip aýtlarına, innema kunna naqulu ve nel'ab. Ay şoky etdik, oýlak etdik diýip aýtýarlar diýe şu munafyklar. Allah Teala diýär, "Kul abillahi ve ayatihi ve rasulihi kuntum testehzi'un." Allah Teala'ga onun hukmlaryna, peýgamberine masara wali etýäňiz diýe. La ta'tadiru. Odur getirmän diýipdir Hudaý Teala. Ay şoky etdim bir zat. Qad kafartum ba'da imanikum. Kafir boldyňyz iman getirýändir diýe. Inna fan ta'ifatin minkum. Eger sizi ki maskara wali çykyp dursaňyz, bir taýpaňyz afwada edip, o bir taýpaňyza adap berdi Hudaý Teala. Otam şu taýda musulmandyň beýle bir zatdan gaty tawba etmek gerek ýani. Oladymda imanlaryny täzeli, nikahlerini täzeli.